Raz, dwa, tri, çtyri, pät, şest, sem, wosem, dewet, deset. Это новый хит. Новый. Yeah boy. Şeýle bolmaly. Yeah boy. Kind of pain. I don't debate, don't try to bait. How I did, I should have ate. I missed the references, I barely ate. The future asked. Golluňyz dämi Suwlik? Boldy. Nurik. Saňa bir sorag. Näme üçin sen bir zat edeňde gülýä bolýa, men öýde gaýtalasam hiçsi bolanok. Wo goşýan ma. Hı? Wo goşýan ýatynda. Wo diýen goşýan näme? Hä, womy? Wo, wo. Onam wagon goşmaly. Wagon. Wagona ýükleýän barlak. Barlap görmeli. Men ýörite şu wagt oglanlaň we gyzyň özüm hyzmatda bolup ýörün-aý şu günler bar-a. Hawa. Sebäbi elmydama meň hyzmatymda gezip ýörler daram bilýäňmi? Indem men hyzmat edeýin diýende. Çaý goýaýda. Bolýar. Men gowa ha? Hawa. Söz ýok. Men gowy gerek. Näme garny? Men ýaman dobrydyryn bilýäň. Gaty. Gaty. Ýürekde zat ýokdur daýanç bilýäň men. Ana görýäňmi? Gowy diýiň-de. Gowy gowy diý, gowy diý. Gowy, gowy sözi ýok hiç hili. Öçür kamerany bärde. Gygyraýşyny gowy diý. Paparoççyda bu myhmançylykda syýomka edip ýörüs. I paparoçça şular ýaly täze menýular goşulanyny aýdaýyn diýdik-de. Ine şular ýaly öň diňe paparoççyň şular ýaly bulkalary bardy. Indi şular ýaly pitsajyklary we näme diýilýär? Şuňa näme diýilýär diýdi adyna? Näme diý şuň ady? Wrap. Wrap. Ýa wrap. Karoç şo zat goşuldy. Şo zat goşuldy. Umuman diýjek bolýanym bu ýerde diňe indi gowy şular ýaly bulkalar bilen çaý däl-de eýsem garynjyňyzam doýuryp bilýäň. Janyň sag bolsun. Arkaçda ýerleşýändir. Birinji gaty dälmi? Hawa. Göni Kämiliň garşysyndadyr Paparoççyň gapdaly. Sag boluň. Boldy. Men ýaly diýen içinden munça çyklar sözüň häk okyjy hä? Toýlar egsilmesin bosagaňyzda, Toýlar bilen dostluk, doganlyk berkar. Gowy ädimleri ätmegimiz üçin gowy adamlara duşmagymyz derkar. Agşamyňyz haýyrly bolsun! Essalawmaleýkim mähriban agalar, aýal doganlar hemmäňizi şu günki owadan günde hoş gördük. Essalawmaleýkim bagtly döwrüň bagtyýar adamlary agşamyňyz haýyrly bolsun. Biz toý eýeleriniň özlerine bagtyýar ene-atalara sözi geçireris. Elbetde, elbetde. Ine eziz doganlar bu günki owadan toý aýdymlar ýaly owadan Sahadursun Hojakowa gezek geçirýär. Aýdymlar ýalam uzak ýaşa halypa. Üzülişipdi bakamda. Indi programmada özüniň gymmatly wagtyny ýitirmäli häzir Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdyýewa gezek geçirýär. Onda häzir süýjülik wagtyna çenli şeýlemi? Men ene-atalar sahna gelsin-de. Geliň, mähriban ene-atalar. Bratişka, rabotaýym. Rabotaýym. Men taýyn. Menem taýyn. Ussalar, siz taýynmy? Her kim öz derejesine görä sowgat berýär. Marshall kompaniýasy ýylyň aýagyna söwda edýän ýa-da maslahat berýän 5 sany ussany Türkiýä 10 günlük dynç almaga, hemem. iş tejribesini almaga putýowka sowgat edýär. Näme etmeli? Ilki ýönekeýinden başlaýyn diýýär. Bir bedre Marşal alanda gapdalyndan bir walik mugt, iki bedre aldyňmy? Ikisi mugt. Üçüsini aldyňmy? Ýene mugt. Näçe köp alsaň şonça-da köp sowgat ýöne has köp söwda eden ussalara Türkiýe şi paýtagtymyzdan aeroporta çenli taksisinden başlap biledi, wizasynyň çykdajylary, ondan daşary aňyrdaky 5 ýyldyzly oteli, iýjegi, içjegi, barjagy, garaz iş tejribe etmek ýol hemme zady Marşalyň uroweninde size mugt. Çynymy aýdýan, ýylyň aýagyna 5 sany bagtly ussa bagtly pursaty ýaşar. Nähili aňsat hä? Gowy zady maslahat bereniň üçin gowy ýerlere gidip, gowy edip dynç alýaň. Birinji on günlükde bir 20-30 adam dagy ýagşyň reklamasyny gördük diýip söwda etse, onda şo bäşiň içinde meň bolmagymam ähtimal. Eger men dagy gidip bir on gün dynç alyp gelsem, onda on ýyl ýadymdan çykmajak gowy işler döretjegime bar-da garam. Ýa, eý, aňry türke bargam ýene-de işlemeli, ýene-de tejribe almaly diýip, şoňa ýaltanýanlar bar bolsa, men maslahat, a ýok, diňe otelde boljak, iýjek, içjek, Suwa aýagyny sokup ýatjak diýen pažalsta. Ýöne kämiliň soňy ýok. Şu günki günde bir hünäriň bolsa gowy, on hünäriň bolsa seň ýaşaýşyň ondan hem gowy. Size boýag ugrundan tehnologiýa iň soňky gazananlaryny öwredýärler, ondan daşary nähili sepmeli, nähili çalmaly bilip goýsaň has gowy bolar. Dynç alanda şu meň maslahatym ýadyňa sal. Ha. I работай.